Balkan velayetinin Türkmenbaşı ve Hadar şäherlerinde ogurluk hadisalarynyň göz görteli köpelendigini syňlasa bolýar. Goşlary ogurlanan raýatlar etrap polisiýa işgärlerini jenaýetkäärleri tapyp bilmezlikde aýplaýarlar. Häkimetler polisiýa işgärlerini jenaýetçiler tapylmasa, onda raýatlaryň ogurlanan emläkleriniň öweziniň özlerine töletdiriljekdigi barada haýbat atýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri 10-njy iýulda sebitden maglumat berdiler. Türkmenbaşyda we Hadarda iýun aýynyň başyndan iýul aýynyň 5-ne çenli aralykda jemi 23 tany talaňçylyk ogurluk hadisalarynyň bolandygy hasaba alyndy. Ogurlar esasan hususy eýetçilikdäki öýleri, supermarketleri we hojaluk jaýlaryny talaýarlar diýip polisiýadaky ynamdar çeşmämiz aýtdy. Talaňçylar esasanam ýaşaýjylar we telekeçiler iş ýerlerinde ýa-da öýlerinde ýok wagty gelip olaryň elektrik enjamlaryny, sowadyjylaryny, telewizorlaryny, hallaryny we seyflerini ogurlaýarlar. Polisiýa ogurluk hadiseleri barada ardalaryň hiçbirini kanagatlandyrmak başartmaýar. Sebäbi ogurlar raýatlaryň haçan gelýändigini we gidýändigini anyk öwrenip soňra äpişkelerdäki we gafalardaky demir gözenekleri ýörüýte ses çykarmaýan guraly bilen kesýärler. Şeýle-de olar şol köçäniň elektrik toguny hem transformatorlaryň üstü bilen kesýärler. Dip çeşmämiz aýtdy. Gymmatbaha goşly ogurlanan raýatlar yerli polisiýa işgärlerini jenaýetkärleri tapyp bilmezlikde aýplaýarlar. Olaryň bir näçesi bolsa polisiýa işgärleriniň üstünden velayet prokuraturasyna arz edýärler. Bu wakadan soň polisiýa azatlyga goý berilen öňkü bendileri derňedi. Olaryň ogurlukda elleriniň ýokdugy anyklanandan soň olar goý berildi diýip çeşmämiz bellidi. Häzirki wagtda sebitleriň polisiýa müdürlükleri ogurluk hadisalary bolan etrapçylary gözewçilik edýän polisiýa işgärlerini jenaýetçiler 15-nji iýule çenli tapmagy tawşyrdylar. Jenaýetçiler bellenen sene çenli tapylmasa, onda häkimetler polisiýa işgärlerini raýatlaryň ogurlanan emläkleriniň öweziniň özlerine töletdiriljekdigi barada haýbat atýarlar. Etrap polisiýa işgärlerine 4000 manat aýlyk berilýär. Bu bir aý güzeran eklemäge ýetmeýär. Indi her bir ogurluk üçin ýetirilen ziýany tölejek bolsak, öýümizde sataýmasak başga alaç ýok. Üstesine de ogurlary tutmak boýunça ýolbaşçylar tarapyndan bütegi ýol kartasy hem ýok. Diňe jenaýetin bolan etrapçasyna gözewçilik edýän polisiýa işgärini bir käýinç resmileşdirilip, giýjän ýaryna çenli ýygnaklar geçirilýär we köpçülükde kemsedilýär diýip polisiýa işgäri habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Balkanabatdaky ynamdar çeşmämiz soňky aýlardaky ogurluk ýa talaňçylyk hadisalarynyň aglawasynyň harby gullugy tamamlan we işsiz ýaşlar tarapyndan amala aşyrylýandygyny aýtdy. Bu ýaşlaryň arasyna dermanxana narkomanlary diýilýänler köpenýär. Olar dermanxanalarda satylýan baralgin, tripikol, nemragain, pelagavalin ýaly dermanlara tabin ýaşlardyr. Olar hiç zatdan gorkmaýarlar. Soňky hepdelerde Balkanabatyň gyzyl bazaryna gyzyl satýan daýzalary açyk hüjüm edilip, olaryň gyzyllary günnüýden güni talanyp başlandy. Bu talaňçylyklar şeýle ýaşlar tarapyndan amala aşyrylýar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenbaşynyň Hadaryň Balkanabatyň polisiýa bölümlerinden şeýle-de velayet polisiýa müdürlüginden we prokuraturasyndan kommentariýa almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 10-njy iýulda telefon arkaly eden dowamly synanşyklary oňy netije bermedi. Bu aralykda Garaşsyz neşir Türkmen News Türkmenistanda jenaýet işleriniň amala aşyrylmagynyň esasy sebäbiniň işsizlikdigini habar berýär. Neşir 10-njy iýulda çap eden maglumatynda özlerine Türkmenistanyň kanun goraýjy idaralarynyň birindäki çeşmesinden köp mukdarda resmi namanyň gelip gowşandygyny we redaksiýanyň bulary için öwrenendigini aýdýar. Biz ýurtda jenaýet işleriniň amala aşyrylmagynyň esasy sebäbiniň işsizliktigi barada netije geldik. Ogurluk, kezzapçylyk, huligançylyk, uruşmak, adam öldürmek we şuňa meňdeş jenaýetler üçin jogapkärçilige çekilen Türkmenistanyň raýatlarynyň hemmesi diýen ýaly işsiz, alkogol bilen birlikde işsizlik, ownuk ýaly görünýän içerki dawa jenjellerde adamlarda agresiv hereketlere sebäp bolýar diýip neşir ýazýar.